Soňra gahrman arkadağymyzy bu ýerden Azerbaýjan Respublikasynyň Milli Mejlisine bardy. Bu ýerde gahrman arkadağymyzy Milli Mejlisiň başlygy Sahyba Gafarowa mähirli garşylady. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadağymyz we Azerbaýjan Respublikasynyň Milli Mejlisiniň başlygy Sahyba Gafarowa iki ýurdun döwlet baýdaklarynyň öňüne surata düşdiler. Gahrman arkadağymyzy Azerbaýjanyň milli parlamentiniň agzalary bilen öz nowatynda Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymyz Azerbaýjanyň mejlisiniň başlygyny Türkmen wekiliýetiniň agzalary bilen tanıştyrdy. Soňra Sahyba Gafarowa gahrman arkadağymyzy hemde Türkmen wekiliýetiniň agzalaryny Azerbaýjan Respublikasynyň milli mejlisiniň sessiýalarynyň geçýän ýeri, uly mejlisler daly bilen tanıştyrdy we degişli maglumatlar berdi. Şeýlede Sahyba Gafarowa Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymyzy milli mejlisiň muzeyi bilen tanıştyrdy. Muzeyi bilen tanışdykdan soňra Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadağymyz hormatly mihmanlar kitabyna ýadygärlik ýazygy galdyrdy. Soňra Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymyz bilen Azerbaýjan Respublikasynyň milli parlamentiniň başlygynyň arasynda iki taraplaryň duşuk geçirildi. Azerbaýjanyň milli parlamentiniň ýolbaşçysy gahrman arkadağymyzy ýene döwür gedek mähirli mübarekläp, şuňky duşugyň döwletara gatnaşyklaryny, şol sany parlamentler derejesindäki hyzmatdaşlygy putulandyrmaga itergi berjekdigine ynam bildirdi. Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadağymyz bildirilen mihmansöýerlik we mähirli garşylandyklary üçin Türkmen wekiliýetiniň adyndan tüýsürekden minnetdarlyk bildirdi. We 2022-nji ýylyň dekabryna Türkmenistana bolan resmi saparynyň barşynda Sahyba Gafarowa bilen Aşgabatda bolan duşugyny ýakymly duýgular bilen ýatlaýanyny aýtdy. Şol saparyň dowamynda iki taraplaryň gatnaşyklary, şol sany parlamentary hyzmatdaşlygy mundan beýlägim ösdürmek bilen bagly meseleleriň giň toplumy ara alyp maslahatlaşyldy. Gahrman arkadağymyz şuňky duşugyň Türkmen Azerbaýjan dogonluk gatnaşyklaryny, şol sany iki ýurdun parlamentleriniň arasynda hyzmatdaşlyk boýunça özara düşünşme hakyny ähtnama laýyklykda alınıp barlayan parlament diplomatiýasy boýunça hyzmatdaşlygy berkitmäge mühim itergi berjekdigine ynam bildirdi. Gahrman arkadağymyz Türkmenistan bilen Azerbaýjan Respublikasynyň arasynda köp ýyllaň dowamynda ýola goýulan köp ogurly gatnaşyklaryň strategik käfiýetini belläp, Türkmen tarapynyň bu gatnaşyklary ýokary baha berýändigini, onu mundan beýlägim ösdürmegi maksat edinýändigini, bu urda parlament hyzmatdaşlygyna, kanun çykarjylaryň, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleriniň ýakyndan özara gatnaşyklarynyň ýygyderli esasda ýola goýulmagyna mühim ähmiýet berilýändigini bellädi. İki taraplaryň we köp taraplaryň parlament forumlarynyň ýygyderli geçirilmeginiň mühim ähmiýetini bellädi. Türkmenistan bu ura aýratyn ähmiýet berýär.